12-nji dekabrda Türkmenistan betaraplyk bayramyny belleýär. Fiýinçiler betaraplygyň türkmen görnüşini soraga tutýar. Türkmen hökümeti bu ýyl ýurdun betaraplyk hukuk derejesini aýratyn üns çekdi. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 2020-nji ýyly Türkmenistan betaraplygyň mekany ýyly adlandyrdy. Aşgabat betaraplygyň 25-nji ýyl dönüm münasibetli ýurtda şenbe güni geçiriljek halkara betaraplyk konferensiýasyna taýýarlyk gördi. Onun üçin ýörüýte websayt töretdi. Goloýda Prezident Berdimuhammedowyň adynyň Türkmenistan betaraplygyň mekany atly täze kitap çapdan çykdy. Ýurdun merkezi banky betaraplygyň 25-nji ýyl dönüm münasibetli ýörüýte ýadygarlyk pullaryny çykardy. 1-nji dekabrda paýtagyt Aşgabatda betaraplyga bagyşlanyp halkara sergi geçirildi. Ýurdun döwlet edaralaryna şol sanly ýokary hujaýlaryna we hökümet gödäwçiligindäki jemgyýetçilik guramalaryna betaraplyga bagyşlanyp ulma amaly maslahatlar ýygyderli geçirildi. Daşary ýurtlardaky türkmen wekilhanalary hem bu gurda maslahatlary we media forumlaryny gurady. Häkimetler ýylyň dowamyna ýerli önümleriň daşyna betaraplygyň 25 ýyllygy nişanynyň ýelmenmegini, edara kärhanalardan betaraplyk plakatlaryny satyn almagy talap etdi. Garaz bu ýyl pandemiýanyň hemde ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň fonuna türkmen hökümeti betaraplyk bayramyna uludan taýýarlyk gördi. Betaraplyk derejesi türkmen halkynyň bagtyar, parahat, awadan we asuda durmuşyny üpçün etdi diýip TDH ýazýar. Betaraplyk haýsy ýollar bilen türkmen halkynyň bagtyar, parahat, awadan we asuda durmuşyny üpçün etdi. Azatlyk radiosu 11-nji dekabrda bu soragy Britaniýanyň Glasgow Universitetiniň lektory, Merkez Aziýa boýunça bilermen Luka Ancheski'den sorady. Betaraplyk näme diýip Azatlyk bilermene ýüzlendi. Ol adaty türkmeni näme gazandyrdy? Hiç saat diýip bilermen jogap berdi. Onuň hiç saat hödürlemeýänligi barada inni bizde 25 ýyllyk suwutnama bar diýip bilermen notady. It gives them nothing, and we now have 25 years of evidence about the fact that it actually does not offer nothing. Ol Türkmenistanyň betaraplyk hukuk derejesini gazanan ilkinji günlerinden başlap türkmen rejiminiň onu wagt edişi, propaganda edişi barada gurrun berdi. Hökümet halka betaraplygy, awadançylygy, asudalygy we parahatçylyga barýan ýol hökmüne düşündirdi. They were saying that neutrality will bring peace, will bring. Olar betaraplygyň parahatçylyk getirjekdigini, awadançylyk getirjekdigini, sebäbi eger sen betarap bolsaň başga ýurtlaryň seni basyp almajakdygyny aýdýardylar diýip bilermen gurrun berdi. Bu nokta-y nazardan ol hökümet üçin altyn asyryň bir bölegi diýip Ancheski aýtdy. Altyn asyr had to do with neutrality as well. Ýöne soňu bilen bilermeniň inanjyna görä türkmen rejimi betaraplyk hukuk derejesini ýurdu halkara jemgyýetçiliginden üzgünleşdirmek üçin ulandy. Has soň daşardan üzgünleşmek siýasaty rejimi gorumagyň guralyna urildi. But the reality is that both Niyazov and Berdimuhamedov now, they've interpreted neutrality as isolation. Hakykat ýüzüne Niyazov da Berdimuhammedow da betaraplygy izolasiýa hökmüne düşündi. Bu resmi taýdan oňyň betaraplygy adlandyrylýar. Ýöne betaraplygyň oňyň tarapy ýitirim boldy. Bu izolasiýa urildi. Global jemgyýetçilikden izolirlenmek, global ykdysady gatnaşyklardan izolirlenmek, global we regional köp taraplylykdan izolirlenmek. Şeýlelik bilen bu Türkmenistany postsovet giňişliginde we Aziýada bolup geçýän wakalardan çetde saklamagyň guralyny urildi diýip bilermen aýtdy. We soňu bilen betaraplygyň rejimi gorumagyň guralyny öwrülendigini düşündirdi. Not very much the people, but the government, the regime. Onun sözlerine göre Türkmenistan ençeme halkara guramalary agzalykdan betaraplyk hukuk derejesine salgylanyp çetde durýar. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy 1995-nji ýylda Türkmenistany betarap döwlet hökmüne ikrar etdi. 2017-nji ýylda BMG Türkmenistanyň teklibi bilen 12-nji dekabry halkara betaraplyk güni eglan etdi. Türkmenistan 1995-nji ýylyň 27-nji dekabryna Türkmenistanyň betaraplygy hakynda konstitusiýon kanun kabul etdi. Ve munun bilen özüniň betaraplyk hukuk derejesini ýurdun baş kanunyna berkitdi. Luka Ancheski Türkmenistanyň betaraplyk siýasaty barada kitap ýazdy. Ol türkmen betaraplygyny öwrenen ulmy iş bilen alymlyk derejesini gorady. Ancheski Türkmenistanyň daşary siýasaty, oňyň betaraplyk we türkmen rejiminiň puwtalandyrylmagy atly kitabyň awtorydyr.
Ol Azatlyk Radiosuna beren interwýusynda türkmen beýtaraplygynyň esasy arhitektorynyň, döredijisiniň Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazowdyny, Gurbanuly Berdimuhammedowyň diňe Niýazowyň beýtaraplyk ýoluny dowam etdirendigini, 2 ýyldan gowrak wagt bäri ýurduň daşary siýasatynyň durnukly saklanyp galýanlygyny gurrun berdi. Ol ýurt ýolbaşçylarynyň doly awtoritar daşary siýasaty alyp barýanlygyny, hökümetiň beýtaraplygy bu kulup halkara borçnamalardan gaçýanlygyny aýtdy. It's a completely authoritarian foreign policy system. But neutrality gives Turkmenistan an easy way out of any kind of international commitment. Türkmen hökümeti we döwlet media serişdeleri ýurdun beýtaraplyk siýasatyny daşary siýasatda gazanlan uly ýeňiş we üstünlük hökmüne wagt edýär. Ýöne fiýinçilere görä 2020-nji Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ýyly ýurtda iň agyr ýyllaryň biri boldy.